Salam dostlar. Bugünkü videomuzun maksadı Salır Türkmen tayfasının gelip çıkış barada esasy maglumatları size yetirmek bolup durýar. İlki bilen salırların aňarsy kim diýip sorulanda köpüňiziň aklyňyza Salır gadan gelýändir. Emma bu nä dogry? Salırların atasy Oğuz hanyň sol ganatynda duran Dağ hanyň birinji ogly Salır handyr. Oğuz hanyň öz ogullaryna, agtyklaryna hormat derejesini bermek üçin diken 12 çadyrynyň arasynda Salır hanyň orny çepden 3-nji çadyrdyr. Göç ülüşündäki paýy çip ayagyň aşyklysydyr. Aşperi eýmir, at tutary kalaşdyr. Guşy bürgüt taňbasynyň şekili gadayak. Adynyň manysy gylyçly, salgyr, söweşçiň diýmekdir. Mahmud Kaşgary Salyry Diwan Lügat et Türk eserinde 22 Türkmen taýpasynyň içinde 5-nji orunda goýýar. Orta asyr alymlarynyň galanlary bolsa, ýagny Reşidetdin, ýazyjy ogly Salar Bagy we Abylgazy Salyry 17-nji oruna geçirip Oğuz hanyň Dağ hany oğlunyň birinji çagasyndan köpelen il hasap etdirler. Salyr sözüniň manysy barada bu alymlaryň düşündürüşleri şeýledir. Reşidetdin nira barsa kılıç we çalagy iş görür. Ýazyjy ogly Sal ur. Ýagny kanda bolsaň kılıç bilen çomaň rowan bolsun. Salar Bagy bolsa her kişi etse kılıç we çala urgay. Abylgazy kılıçly. Bu alymlaryň ählisi salyrlaryň taňmasynyň gazaýakly, ýagny gazyň aýagyna meňdeş bolandygyny görkezýärler. Ýüzýyllyklaryň, belki de 1000 ýyllaryň geçmegi bilen Salır hanyň nesli köpelip känelmegi bilen Salyrlar diýen uly bir Oğuz Türkmen taýpasy ortaga çykdy. Salır gadan bolsa taryhy maglumatlara göre 8-nji, 9-njy ýüzýyllarda Oğuzlaryň iň soňky köplük bolup ýaşan ýerlerinde, ýagny Sirderýanyň hem de Amderyanyň aşak akymlarynda, Gazygurt we Garaçyk dağlarynyň eteklerinde öz taýpasynyň içinde dören erdemli ärigit bolupdyr. Ýaşan ýerine ýanap Salır gadana Garaçygyň gaplany hem diýer ekenler. Çünki Gazanfer sözü Arapçada gaplan, şir diýmekligi anlatýar. Onun gadan ady nahar bişirilýän ullokan gadan we ol gadan nahar iýendigi bilen däldi, Gazanfer sözü bilen baglanşykly bolupdyr. Şol döwürde Oğuz ýabulygy Salyrlar tarapyndan doraldyrylýar. Salır gadan bolsa bütün Oğuz taýpalaryny başdan edipdir. Häzirki Türkmen taýpalarynyň hemmesi şol döwür Salır gadanyň raýatlygynda bolup, olaryň hemmesi bir iw bolup ýaşap, Salyrlaryň özlerini içki salyrlar. Beýleki türkmenleri bolsa daşky salyrlar hem diýilipdir. Korkut ata Salır gadanyň giňeşçisi, külli Oğuz ýyliniň bolsa ruhu ata sökmünde tanalypdyr. Ol Salır gadyna bagyşlap Korkut ata kitabyny ýazýar. Oşku we kıssa bilen onuň edermenliklerini, batyrlygyny, akyl paýhasyny taýyplaýar. Salır Uğurjuk kim? Uğurjuk alyp Seljuk sultany Melikşah'nyň hükümdarlygynyňdan soň Sarastan Horasana, Farsa, ondanam Irak'a göçen Salır eliniň içinden çykan erdemli alyp ärigit bolupdyr. Nesil daraty boýunça onuň hem aňyrsy Salır gadana, soň Salır hana, Dağ hana, ondan soň hem baryp Oğuz hana diýerler. Oğuz han bolsa Gara hanyň ogly Afrasyap Türk'ün agtygydyr. Salyrlar Irak'a elten Diňli begiň dünýeden ötenden soň Salır begli Uğurjuk alpa etdi. Şol wagt Irak'daky ýaşaýan Oğuzlaryň başlygy Bayandyr ýylynden bolupdyr. Ol ýerdäki salyrlar hem şolara gullyk etdirdiler. Ýöne bir sebäbe göre Bayandyr begi bilen Salır Uğurjugyň sözü adaşdy. Uruş dawa turaýmak ähtimallygy ýüze çykdy. Ýöne Bayandyrlar bilen darkaş gurara ol wagt Salır Uğurjugyň uly goşunam ýokdy. Ýarak esbap biram üçün däldi. Üstesine halkam adlyk. Şonuň üçinem ol bir gece ýüzüni garanka tutup 900 öýlü salır we özüne goşulan 100 öýlü garkyn bilen Irak'tan çykdy. Bir durman Şemaha geldi. Ol ýerde mesken tutdy. Oturdy. Emma Bayandyr beg onu ol ýerde de injatmady. Goşun tartıp üstüne geldi. Ýagdan ýay boyu diýip
Salyr ugurjuk ähli ulusy bilen ol ýerdenem göterildi. Soňra Krym'a geldi. Ol ýeri hem özüne makul görmän Itili ýagny Volga derýasynyň boýuna bardy. Ýöne goş ýazdyrmady. Geçti. Barıp Ýaýyk derýasynyň derelerine düşledi. Şol zaman şol ýerleri Alageň we Garagaş ýurdu diýerdiler. Oturma halky kaňly. Hanlary bolsa gök donludy. Salyr ugurjuk onuň ýanyna bardy. Salam berdi. Baş egip bagyr bastı. Ahwallaryny birin beýan etdi. Gökden onuň haýyşyny kanatlandyrdy. Ol ikisi şol ýerde ençe meýlap goňşulykda oturdular. Ýaş gatnaşyklarda boldular. İnjaşmadylar, agyryşmadylar. Ýöne dost bar ýerinde düşmanam bar diýileni. Nämehremleriň düşmançylyk hereketleri netijesinde ahyry ol ikisiniň hem aýrlaryna tow düşdi. We gep burun ula ýazmanka urjuk al ol ýerdenem göteriläýänini kim görmedi. Gökdonny juda ýokuş gördi. Onuň beýle duýdansy hem özünden bidin gaçyp gitmegini ätkermezlik edildigi saýdy. Oşun jemlap izinden kogu gitdi. Yetip harp etdi. 7 ýıl ölüsini elinden alıp kaldı. Az ýürep, köp ýürep, özüni maňgyşlara atdy. Karahan diýen ýerde mekan tutdy. Şol ýerde 3 ýyl oturdy. Parahatçylykda ýaşady. 4-nji ýyl diýilende Kara bulut diyal üstüne avanyp bir ýerden ýene de gökdönlü peýda boldy. Güýjüniň ören azyna garamazdan ugurjuk alyp oňa güýçli gaýtybul berdi we il bilen bilelikde ýagadan gaçyp gutuldy. Zar delil barıp maňlaýyn Abulhan dağlaryna diýredi. Bu wagt oňa Balkan diýerler. Şol ýer mesken edinip ömrüniň galan bölegini şol ýerde geçirdi. Östi, örüňedi, köpeldi. Ençeme asyrlaryň geçmegi bilen şol ýerde onuň nesillerinden başga da bir näçe türkmen taýpalary şaha ýardy. On 18-nji asyrda Salyrlaryň Xiva we Buhara siwetlerinde oturan döwürleri ýaşap geçen türkmeniň Nuskowy, taryhçy, bilermen şahyry Şeýdaýy Salyr ugurjuk barada şeýle diýipdi. Körhan oglu ugurjuk alyp, gezi türk ýylyny at salyp, gör oglu oňa at galyp, paç alyp geçdi sağa soly. Salyr ugurjugyň ýygyna düşen Salyr boýunyň nesli we ondan gaýdan türkmen taýpalary Abulhan, Üstyurt, Maňgyşsak sewitlerinde 18-nji asyryň aýaklaryny çenine oturdular. Özlerini tutdular we güýçli taýpa hökmünde dünýä sahnasyna çykdylar. 16-njy asyrda bolsa şol sewitdäki ähli türkmen taýpalaryny özüne birikdirýän meşhur Salyr birleşigini diretdiler. Öz ata watanlaryny şeýledi, diňli beň ýolbaşçylygynda Seljuklar döwründe taşlap giden mehriban ýurtlaryny, gadymy sarak topragyny olar hiç açan ýatlaryndan çykarmadylar. Onu hemmeşe küýsäp gezdiler. Ol ajaýyp ýurt barada hakydany nesilden nesile geçirdiler. Ýöne iň irki we iri taýpalarynyň biri bolan Salyrlar, Diňlibegiň, Salyr ugurjugyň bu ýan göçüşleri ýal soň-soňlarym dürli sebäplere göre dargamaklaryny dowam etdirdiler. Azalmak bilen boldular. Rowayatlerde aýdyryşyna göre mundan 6-7 asyryň Salyrlaryň uly bir bölegi Samarkandyň üstü bilen çynmaçyna tarap ýola düşdiler. Ine şonda şolaryň başlygy Akman bey serhetden geçecek wagtlary göç saklapdyr we izna seredip uldan demini alypdyr da "Häh, atyň depel ýar bölegimiz galdy" diýipdir. Muňa olaryň hemmesem hapa bolupdyrlar. Şondan soň Tähtaýa barýançala ýollaryny gyýala dowam etdiripdirler. Ine de şol näweli sebäbe göre şolardan galan gaçanlary da häzirki Salyr taýpasy bolmaly diýen gürrüňler halk arasynda ýaýrapdyr. Häzirki wagtda Hytaýda Salyrlar diýen at bilen ýaşap bilen uly bolmadyk şol halk Salyrlaryň Akman tiresi bolmaly. Akmanlaryň dogan hasap edilýän garamanlar bolsa, olardan hem has öň
Selçuklar dövründe Rum diyarına, ýagny Anadolu topraklaryna gidipdirler. Soňra Osman döwletiniň düzümine giripdirler. Hatta olar Anadolu topraklarında Karaman oğulları beyligini hem kurupdurlar. Olar häzirem şol ýerde öz atlaryna ýörüýte velayet bolup otyrlar. 15-nji asyrda Osman döwletiniň Kayseri, Tokat, Amasya, Sivas velayetlerinde hükümdarlyk eden meşhur kazi, ajaýyp şahir, beýik serkerde Burhanettin Sivasy hem gelip çykyş boýunça Orta Aziýaly salyrlardan bolupdyr. Onun ata-babalary Mongol çoluşlar döwründe hopun öňünden sowulmak üçin Rum diýaryna göçüp geldiler. 17-nji asyrda ýaşap geçen Xiva hany taryhçy Abylgazy Bahadir hanyň şol döwrüň türkmen ýaşullarynyň haýyşy boýunça ýazan Türkmeniň Nesildarat adly kitabynda beýan etmegine göre Teke, Yumut, Sarık, Ersari, Burkaz ýaly uly türkmen taýpalary öz asyrlaryny salyrlardan alyp gaýdýarlar. Sözümün ahirinde size käbir zatlary aýdyp geçmek isleýärin. 17-19-njy asyrlarda häzirki türkmen taýpalary hem o ýana bu ýana dagap, bir-birinden aýry ýaşandyklary sebäpli bitew bir döwlet gurup bilmediler. Agzybir we jewis bolmandyklary üçin Demirgazykdan Xiva hanlygy, Gündogordan bolsa Buhara emirligi, gün ortada bolsa Eýranlar wagtal çoluş edip halkymyzy talap, aýal gyzlarymyzyň namusyny degip gul edip äktipdirler. Bu wakalaryň bolup geçenden tek 3 asyr geçti. Şonuň üçinem häzirki wagtda bir bolup türkmen adynyň belen tutulmagy üçin öz goşandymyzy goşup garaşsyz, baky, bitirip Türkmenistan döwletimiziň ösmegine ýardam etmelidiriz. Hawa dostlar, bugünkü videomuz şundan ibaret. Hoş, sağ olun, sağlıkda görüşelim.